Pakistan'da olan güýçli yer titremeden bir gün soň ýurdun Swat jülgesindäki ýaşaýjylar tebii betbaççylygyň ýetiren ziýanyny derňeýärler. Bu yer titremäniň epicentri Owensanda boldy. Emma muňa garamadan Pakistanda adyndan 237 adam helak boldy. Olaryň 26 tanysy Swat etrawynyň ýaşaýjysydy. Yer titreme esasanda ýurdun çetki sebitlerine yaramaz täsir etirdi. Bu yerlere dini Pakistanyň harby dukçörleri bilen barp bolýar. Resmiler tebii helakçylykda pida bolanlaryň sanynyň artmagyny araşýarlar. Qazaqstana tapar edýän Ýapon premier ministri Astanada gyzgyn garşy alyndy. AB Merkezi Aziýa edýän bir hepdelik taparyny dowam etdirýär. Qazaqstan edýän ilkinji taparynyň dowamynda AB Qazaq prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen duşdy we oňa ýurdun ilkinji ýadro elektrik stansiýasynyň gurulşyna gollaw bermegi teklip etdi. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyşyp boldunuz.